Assalamu alaikum hormatly adamlar. Salam aleyk edidileşler. Garaşsız. Baqy tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Mehriban halkymyz hormatly prezidentimizin ýol başlygyna Türkmenistan parahatçylyk onaşmagyň watany ýylyny uly üstünlikleri bilen jemläp, halkyň arka dagly zamanasy diýilip aglan edilen täze ýyly uly ruhulentlikde garşylady. Täze 2022-nji halkyň arka dagly zamanasy diýilip aglan edilen ýylda ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň baştonlugyny, öňde goýulan maksatlaryň, il ýurt bäkfitli işleriň ählisi rowaç bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun edidileşler. Goý täze 2022-nji ýylda bede wada bilen öňe barýan edi diýarmyzda hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak bolsun, beýik özgörtmeleri mundan beýlegem üstünlikleri beslensin. Goý mehriban arkadamyzyň saýasyny berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ilmidamy toýlar toýulaşdyn. Ekimin 2022-nji ýyly halkymyz hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýol başlygyna ýokary ruhulentlik bilen gadammasy, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne täze ýylyň garşylanşy ýurdumyzda milletimiziň parasatly baştonlugyna ata watanymyzyň ugralan ýöreliglerini agrarlyk bilen amala aşyrylmagy bellenen maksatnamalaryň ýerine ýetirilip, täze ýylda geçen ýyla bolşýaly uly sepgitlen eýlenjekdiginiň we ýurdumyzyň adawyraýynyň mundan beýlegem artjykdygynyň kepili boldy. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň baştonlugyna garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimiz täze 2022-nji ýyly uly we betewe maşgaly bolup agdy berlikde garşylady. Täze ýyl bayramçylygyň esas wakalary dep bolşýaly elim medeniýet jaş merkeziň öňündäki meýdançyda ýeňlendirildi. Köpetdan gerişleriniň ak mermerli belent binalaryň ajaýyp görnüşi täze ýyl dawratyna aýratyn bayramçylyk uşuny çaýdy. Garaşsyz watanymyzyň ýüregi bolan türkmen paýtatynyň bu ajaýyp kunjowny häzirki döwrüň okulyny ösüşi eşger doýulýar. Ak mermerli paýtatymyz biziň hemmemiz üçin täze döwrüň aýdyň beýan näwrli. Ýurdumyzyň baş arşatynyň öňündäki ertekler şäherjigini jadyly täze bayramçylyk ýagdaýy emele geldi. Meýdançyda gurulan sahnada meşhur estrada aýdymçylary, sunut ustatlary kimim ýaş aýdymçylar çykyş etdiler. Ýurdumyzyň iň gowy aýdymçylary we sadanlary, milli sazlary kimim aýdymlary ýerine ýetirip, ata watanymyzda bolan çäksiz duýgularyny beýan etdiler. Türkmen halkynyň arkadagynyň hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň beýik işlerini wasp etdiler. Olary täzil täsinlikleri kimim jadyly gejede hasyr boljak arzulary barada da aýdymlary ýerine ýetirdiler. Ara gatnaşygyň sanly ulgamlary arkaly paýtatymyzdaky dawralary ýurdumyzyň vilayatlanyň edara ediş merkezleri goşuldylar. Şol ýerlerde täze ýyly garşylamak dawralary ruhiýetiň we ýokary medeniýetiň hakyky ojaklaryna öwrilen türkmeniň agoý binalarynyň öňüne geçirildi. Bu ýerlerde meşhur dörejilik topurlarynyň gatnaşmagyna köp oşunly dawralary ýeňlendirildi. Ýurdumyzda amalaşylýan egert uly we giň gerimli işleň aňartynda döwlet başlarymyzyň ýadawsy zähmeti milletimiziň öz halkyny oň şöhratly taryhyna bolan beýik söýgüsi hemem Türkmenistanyň şu güni we geljegi baradaky bimeçör aladasy duranlar. Döwlet başlarymyz ýurdumyzy döwrü waplaşdyrmak işini her bir Türkmenistanyň, her bir maşgalanyň anyk bähwetlerini önükdirdi. Hut durmuş ugurly iler tutulýan ugurlar ähli özgörtmeler maksatnamalarynyň esasyny düzýär. Şu bayramçylyk gecesinde paýtatymyzy vilayatyň edara ediş merkezleri bilen baglaşdyran täzil teleköprüsine gatnaşanlar bulary barada aýtdylar. Dawra gatnaşyjylary hormatly prezidentimizi täze ýyl halkyň arkadagly zamanasy ýyly bilen gutlap, milletimize berk jan saglyk, uzak ömür bagyt kemem ata watanymyzyň awadançylygynyň mehriban halkymyzyň ruwaçlygynyň bähidine beýik maksatlary ýetmekde üstünlikleri arzu etdiler. Döwlet başlarymyzy hemem ähli türkmenistanyňlary her biri sewtiň adyndan häkimler, hormatly ýaşullar, hemem ýaş nesliň wekilleri ýylygyny gutladylar. Çykyş edilen gutluglaryny we iň gowy arzuwlaryny sunut ustatlary, dörejilik topurlarym goşuldylar. Artistler vilayatyň öz boşly ýüzi bolan köp oşgunly çykyşlary ködürlediler. Olaryň her biri aýdym saz we tan sunugatyny baý hemem öz boşly däpleri bilen tapawutlandy. Şol çykyşlar türkmen halkynyň bayramçylyk medeniýetiniň joşgyny has artdyrdy. Täze ýyly
bayramçylyk çykyşlaryny edýidi watanymyzyň ýüregi bolan paýtagtymyz jemledi. Elem medeniýet jaş merkeziniň öňündäki meýdança ýygnanan Aşgabatyň ýaşuly we ýaş nesilleriniň wekilleri hemem ýurdumyzyň ýolbaşçylar düzüminiň agdalary hormatly prezidentimiz ähli şäherlerde we owullarda ýaşaýan ileşlerimize berk jan saglyk, awadançylyk, bagyt we üstünlikler arzu etdiler. Olary bayramçylyk çykyşlary bilen meşhur artistlerim golladylar. Tolgunlarjy pursat gelip ýetdi. Oğuzhan köşkler toplumy göni ara gatnaşyga çykdy. Telemonitorlaryň ekranlary arkaly hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow türkmen halkyna täzeli gutlaw bilen ýüzlendi. Döwlet başlarymyzyň gutlawyna bars baýlyk diýen halkymyz bu ýyly rızkal döwletli, bereketli hasaplap täzeli aýdyň maksatlar uly ynam bilen gadamasya. Biz dünýäde dowam edýän şaşyrmly ýagdaýlara garamazdan 2021-nji ýylda ykdysadyýetimiziň durnukly ösmegini kazandyk. El-ýurt bähbetli ençeme döwletli işlere badalga berdik. Köp sanly durmuş we önümçilik maksatly binalardyr desgalar gurup işe girdik. Bagtyar maşgalalaryň möňlerçesi jaý toýlaryny toýlady. Umumany aty watanymyz dörejlik we üstünlikliň aýdyň ýoly bilen anamly öňe barýa. Ähli ugurlarda gazanylýan netijeler mehriban halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesiniň eýdigderli ýokurulmagyna oňoýly täsir edip, geljege anamly hasam berki diýe nesip bolsa, biz merdany halkymyz bilen el-ele berip işläp, täze ýylym ihlasly zähmetimiz arkaly uly üstünliklere besleriz. Aty watanymyza belent buýsunjymyz, geljege berk anamyz, aýdyň maksatlarymyz bilen has uly sepgitlere ýeter silip nyktalýa. Türkmenistanyň millionlarça millilizirimiziň gutlawyny uly üns bilen diňlediler. Şoý tolgunlarjy davrely pursatlarda biziň ählimizi garaşsaz watanymyza bolan egert uly buýsunç duýgusy, agdybirlik hemem gadymy türkmen topragyna amal aşyrylýan ähli işlere dahillygymyz baradaky duýgulary birleşdirdi. Hormatly prezidentimiz geçip barýan ýylyň esasy wakalaryny belläp, ýurdumyzyň durmuşynyň ähli ulgamlaryny häsiýetlendirdi. Hemem içeri we daşary siýasatynyň netijelerine baha berdi. Türkmenistanyň döwlet senasy belentden ýanglandy. Tamamlanan ýylyň iň soňky minutlarynyň hasaby başlandy. Şeýlelikde 2021-nji ýyly taryhyň gatlaryna siňdi we täze 2022-nji ýyl başlandy. Şol pursatda bayramçylyk feýerwerkiniň ajaýyp öwüşgünleri asmany bezedi. Hemem özüniň durly renkleri bilen täze gijesini ýagtylandyrdy. Täze gijesini hormatly prezidentimiziň maşgala agdalary bilen agdyberlikde täze garşylaýyşynyň göni ýaýlamda görkezilmegi iýleşlerimiz üçin aýrytyn täsirli boldy. Mehriban arkadagymyzyň maşgala agdalary bilen agdyberlikde täze uly ruhulentlik bilen garşylanyp pursatlary şatlyk şowugyna beslendi. Millilizirimiziň agtyklary, özleriniň şatlykları, täze dörejlikleri we ýakymly pursatlary bilen mehriban atasyny begendirdiler. Munyň özi agdyberliň beýik nusxasyny görkezýän bagtyar maşgalanyň täze uly ruhulentlik bilen garşylaýanynyň aýdyň beýanyna urildi. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň agtygy çeper dörejlik bilen meşgulanyp, özüniň türkmen nepisligi adly surat eserine atasyna bu nurana bayramçylyk münasibetli sowga detdi. Şeýle pursatlar mehriban arkadagymyzyň ruhyny belende göterip, bayramçylyk şatlygyny goşulandyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz sany ulgam arkaly hemmelere ýetip gelen 2022-nji ýyl bilen ýene bir geze gutluk sözlerini ýetirdi. Millilizirimiz her bir maşgala ojagyny rowaşlyk we bagtyarlyk, her bir insanyň ýüregine beslen nurana arzuwlarynyň täze ýyla hasyl bolmagyny arzu etdi. Döwlet başlarymyz Gurbanuly Berdimuhammedow täzeliň garşylanýan ajaýyp pursatlaryny, ata watanymyzyň ýeten derejesini, rowaşlyklara beslenýän menzillerini wasp edip täze goşgy döredeniňi we ony jan watanym Türkmenistan diýip atlandyranlygyny aýtdy. Döwlet başlarymyz täze döreden eserini okap berdi. Millilizirimiziň agty Kerim atasynyň goşgy okaýan pursady täze döreden sazyny çaldy. Hormatly prezidentimiziň bayramçylyk münasibetli täze döreden goşgusy iýleşlerimiz üçin ajaýyp bayramçylyk sowgadyna urildi. Şeýle mehriban arkadagymyzyň agtygy Kerim täze ýyly her kimiň sowgatly gelýänligi barada bellep, asasyna bu ajaýyp bayramçylyk münasibetli özüniň täze saz eserini döredenligini aýtdy. Hemem şol sazy diňlemegini haýyş etdi. Hormatly prezidentimiz çal sazanyny diýip agtygynyň höwesini hasam artdyrdy. Agtygy Kerim döreden ajaýyp sazyny ýerine ýetirip berdi. Bu saz toýlarda döwri gurap tans etmekde, göwnlere joşun paýlayan ajaýyp mukam bolup ýanglandy. Şeýlelikde 2021-nji ýyl taryha girip täze 2022-nji ýyl başlandy. Goý bu täze ýyl hormatly prezidentimize, berkarar döwletimize, agdyber halkymyza we her bir maşgala, rowaşlyk, rızkal döwlet getirsin. Şan şöhraty beslenen bagtyar günler, döwletli döwran dowam bolsun.
Milli liderimizin parasatlı baştonluğunu toylaşýan bagtyar halkymyz ulu umid, nurany arzuwlar bilen berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüniň ýene bir ajaýyp ýyly bolan halkyň arkadagly zamanasy ýylyna ýokary ruh we gadam basy. Ýurdumyzy bedew wagty ösüşler besäp, eksilmez bereket, rızkal döwlet getirjek. İl günümizin ykballaryna bagtyar we abadan durmuş bolup doljak. Täze 2022-nji ýylyň ilkinji günü diýarymyzyň welaýatlarynyň baş baýdak meýdançylaryna döwlet baýdagymyzyň gallaryş dawalary ýokary ruh we geçirilip, şowkunly bayramçylyk çykyşlaryna ulaşdy. İnsan ömrüne ýatan çykmajak ýakamly täsirler galar, ýani her bir adamyň kalbyna ýaşydan ýaşy umid arzuwlar oýarýan täze ýyl bayramına başlanyp oralan dawralar. Ahir vilayatyna da mukaddes ýaşyl togumyzyň alasmana garlanmagy hemde döwlet senamyzyň ýerine ýetirmegi bilen başlandy. Täze ýyl bayramy münasibetli vilayat merkezi Änew şäheriniň bayramçylyk görnüşinde bedilen mukaddeslik meýdançasyna ahali vilayat häkimliginiň medenet we bilim müdürlükleriniň şeýlede vilayatyň iri jemgyýetçilik guramalarynyň guramaklygyna guralan giň gowrunly dawara şadlyk şowkuny wesenni. Bu ýerde bayramçylyk münasibetli gutluk sözleri bilen çykyş edenler tamamlanan 2021-nji ýylyň ýurdumyzda hormatly prezidentimiz tarapyndan bünyady berkden tutulan berkara döwletimizden bagtyarlyk döwrüniň ýyl ýazgysyna altyn sahypa bolup girenligini, bu ýylda ýurdumyzyň durmuşynda ýatdan çykmajak ajaýyp wakalara zähmet üstünlüklerine beslenenligini gowunç bilen aýtdylar. Şeýlede çykyş edenler täze 2022-nji ýylyň halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň düşümli, bereketli ýyl bolmagyny, ata-watanymyzyň durmuşynyň ähli ugurlaryna gülle besmegini arzuw edip, mehriman halkymyzy, milletiň arkadagy hormatly prezidentimizi täze ýyl bilen gyzgyn gutladylar. Bayramçylyk dawratyna vilayatyň şahar küncünden gelen Aýdym Saat Tantkemde folklor toporlarynyň şeýlede ahali vilayat ýürüýte sungat mektebiniň zekini taliplerinden düzülen dörrüjülük toporlarynyň çykyşlaryna giň germerli. Olaryň belen joşgyň hem ustatlyk bilen ýerine ýetiren çykyşlary bagtyar il günümiziň garaşyr baky bitirip ata-watanymyza eşletli zamanamyzda hemde täze ýyl bayramyna gowunç buýsançlarynyň hoş awady bolup ýaňlandy. Akepterlerin hem ali ýaşyl şaharlaryň alasmana usulmagy bolsa, bu dawaranyň şadlyk şowkuny hasa belende götürdi. Täze ýyla başlanyp ahali vilayatynyň çar küncüne uzak günläp dowam eden, hemmileriň kalbyny geljege belend ynam arzuwlary oýaran bayramçylyk dawralary garaşsyz baky bitirip ata-watanymyzyň basagasyndan ätlen täze 2022-nji ýyly halkyň arkadagly zamanasy şygaryny atlandyrmagy, halkymyzyň gahrman arkadagy hormatly prezidentimiz bilen hemişe miýdeme jewitlikleriniň ýene däwir äşkär beýany bolup köňüllere nur çaýdy. Täze ýyl bayram münasibetli diýarymyzyň ähli ýerine ýaýwanlanýan Aýdym Saatly dawralar ahali vilayatynyň Bäherden, Göktepe, Akbuğday, Kaka, Bawadyhan, Saragys, Tejen etrapynda Tejen şäher häkimlikleri şol etraplaryň jemgyýetçilik guramalary medeniýet hemde bilim bölümleri tarapyndan geçirilen dawralarym Aýdym Saatyň belentden ýanglanan hoş awadyna ulaşdy. Bu şadlyk şowkuny wetlenen dawralarda hormatly prezidentimizden başdanlygyna berkara döwletimizden bagtyarlyk döwrüne, ýurdumyzyň durmuşynyň ähli ugurlaryna gadanylan ajaýyp üstünlükler, ýetilen belen sepgetler, anyp barýan giň gerimli işler dogrusyna buýsançly gurulmalar edildi. Ýaşydan ýaşy arzuwlar joşgyny Aýdym Saatlar bilen elim giňişlerine ýananyp gitdi. Balkan vilayatynyň Agdyber hem Zähmet Sewer ýaşaýjylary täze 2022-nji ýyly halkyň arkadagly zamanasy ýylyny ýokary okanlykda garşyladylar. Vilayat merkezi Balkan Awa şäheriniň baş baýdak meýdançasyna ýanglanan döwlet senamynyň buýsançly mukamy bilen ýaşyl togumyzyň alasmana garlanmagy täze ýylyň ilkinji dawralarynyň başlanmagyna badylgy berdi. Balkan vilayat we Balkan Awa şäher häkimlikleriniň jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikde guran dawratyna çykyş edenler bu ýere ýygnananlary täze 2020-nji halkyň arkadagy zamanasy ýyly bilen mähirli gutladylar. Şeýlede ýatdan çykmajak taryhy pursatda göni aragatnaşykda geçirilen teleköprü arkaly gahrman arkadagymyny gutlamak bagtyna eýedenligi üçin milli liderimize alkyş sözlerini aýtdylar. Bu ýerde vilayatyň bagşat sazanylarynyň ustad aýdymçylarynyň çeper höwetçiläriniň täze ýyla başlan edebi saly çykyşlary hasa täsirli boldy. Olaryň ýerine ýetirmeklerine ýanglanan döwrebap Aýdym Saatlar halkyň arkadagly zamanasy ýylyny adyny eýe bolan täze ýylyň ilkinji gününi päk umid arzuwlar, miýdemet anamdyr uly buýsanç bilen garşylan Balkany ýyleşlemede büýmeşwer ruhly lezzet paýlady. Vilayatyň Tans halk dörrüjülük toporlarynyň çykyşlary döwletli döwrany bagtyar zamanamyzyň täze ýyl bayramynyň baspyna urly.
Ýokary ruhurentlige uly şatlyk şowkyna eýe bolan dawara iýleşlerimiziň berkarar watamyda gahrman arkadamyda täze ile bolan çäksiz süýgü buýsanjynyň öz bolşy aýdym beýany boldy. Balkan vilayet häkimliginiň vilayet ýürütýän got mektebiniň bilelikde Balkan Hawa şäherindäki Türkmeniň Agoý binasyna täze ýyl bayramçylygyna başlap geçiren aýdym saly dawrasynyň şatlyk şowkyny hasa ýetip boldy. Nurlanýyp älemi täze ýyl geldi diýen atylan geçirilen bayramçylyk dawrasyna gahrman arkadamynyň alparyan ýyl berkwetli äger türlü tutumlary, gazanylan zähmet üstünlikleri, halkyň arkadagly zamanatylyna amala aşylmaly işler dogrusyna söhbet edildi. Täze ýyl bayramçylygyna mahsus ehende bedilen sahnada aýdym saly çykyşlara da giň orun berli. Demokratik Partiýanyň Balkan vilayet hemde Balkan Hawa şäher komitetläriniň kärdeşe aqlaşynyň vilayet birleşmesiniň ýaşlar guramasynyň vilayet geňeşiniň bilelikde geçiren täze ýyl bayramçylygynyň dawrasyna ýerine ýetirilen aýdymdyr saatlarda şanly ýylymyň buýsançly ösüşleri täze ýyl bayramçylygy hemde halkyň arkadagly zamanasy ýylyna bolan buýsanç öz münasib beýany tapdy. Vilayetin Hazar Gumda, Garaboğaz şäher we Serdar Magtumguly, Etrek, Esenguly Türkmenmaşy etraplaryna täze ile pek arzular, şany adamlar bilen ýene atylan geçirilen dawralar hasa baý many mazmuna bimeşer ähmete eýe boldy. Halkyň arkadagly zamanasy ýyly diýilip oglan edilen täze 2020-nji ýylyň şanyna tutulýan bayramçylyk dawralary Daşary vilayetinde de ýokary ruhy bilentligi beslenýär. Täze ýylyň ilkinji günüň ertegerine Daşary şäheriniň baş waýdak meýdançysyna mukaddes döwlet senamynyň ýaňlanmagy bilen milletiň hemişelik gowunç buýsanjyny öwürlen ýaşyl tugumy ýokary galdyrly. Agdy berligiň, jewitligiň, dost sogonlygyň, mizemet berkararlygyň dawralanmasyna öwürlen täze ýyl joşgyny hemmeleriň şatlygyna şatlyk goşdy. Ondan çykyş edenler, gahrman arkadamyzyň mehriban halkyna beren bagty, amala asyrýan döwlet ähmetli işler dogrusyna gurrun etdiler. Gün saýyn pazarlar ötýän edi diýarymyzy bugün dünýä ýüzüniň ikrar edýändigini uly buýsanç bilen belediler. Çykyşlarda hormatly arkadamyza döredip berýän mümkinçilikler üçin alkyş tölür aýdyldy. Şeýlede 2022-nji halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň rysgal döwletli, bereketli ýyl bolmagyny arzu etdiler. Berde vilayetiň medenet we sungat işgärleriň çykyşlary göňünler joşdurdy. Bayramçylyk çäheresi uzak wagtlap dowam edip, vilayetiň aýdymçy sadynylarynyň tam derejelik toparlanyň joşgyny çykyşlary bilen hemmelerde aýratyn täsir galardy. Olarda şatlyk şowkyna wetlenip gelen täze 2020-nji ýylymyň eziz watanymyzyň, milli gözelliklerimiziň, hormatly prezidentimiziň ýyl ýurt, umumy adamzat behwetli beýik işleri öz beýany tapdy. Teatr artistlarının şadiyan oyunları, edebi saly kompozisiýasy bayramçylyk dawrasyna öz bolşy uguşkun çaýdy. Dawrat nişanlar her täze ýyly ýokary üstünlikleri, rowaşlyklary we täýän hormatly prezidentimiň adyna alkyşlaryny aýtdylar. Halkyň arkadagly zamanasy ýyly münasibetli Türkmeniň Agoý binasyna geçirilen aýdym saly bayramçylyk dawrasyny Daşary vilayet häkimligi, Zenaner guramasynyň vilayet şäher bölümleri, vilayet medeniyet müdürligi, Kärdeş aqlaşyklarynyň vilayet birleşmesi, Demokratik Agrar partiýalarynyň vilayet komitetleri, Magtumrady Naky ýaşlar guramasynyň vilayet geňeşi hemde Gazaly Ýarmay milli jemgyýetiniň vilayet bölümi bilelikde taýýarladylar. Täze ýyl bayramçylygy münasibetli vilayetin Könürgünç, Aqtepe, Gowada, Saparmara Türkmenmaşy, Ruhy bilen Niýaz Fadynaky, Bollumsal, Gurban Sultan Izadynaky görögli etraplaryna geçirilen aýdym saly dawralary, etrap häkimlikleri, medeniyet bölümleri, etrawyň jemgyýetçilik guramlary bilelikde guradylar. Daşary vilayet häkimliginiň vilayetiň medeniyet müdürliginiň daşawyň Nur Muhammed Andaly wadynaky döwlet saly drama teatrynyň bilelikde guramagyna arkadagly ýurda täze ýyl geldi diýilip atlandyrylan dawra süýji arzuwlary, ýaşy umytlara wetlendi. Berkarar watanymyzyň çär kunjyny bolşýaly gadymy Lebap topragyna da täze 2022-nji ýylyň ilkinji günüň dawralary vilayet merkezi Türkmenhawa şäherindäki baş baýdak meýdançasyna ýurdumyzyň döwlet senatynyň belentden ýaňlanyp mukaddes ýaşyl tugumyzyň arşa galdyrylmagy bilen badylgaly dawraly pursatlarda çykyş edenler üstünlikli jemlenen 2021-nji Türkmenistan parahatçylygy öňeşmäň watany ýyly ýaly diýarymyzda uly joşun bilen garşylanan täze 2022-nji
halkyň arka dagly zamanasy ýylam gahrman arkadagymyzyň parasatly başdanlygyny ýurdumyzda şanly ösüşlere betlep halkara derejede adabraýynyň hasam artjak taryhy ýyllaň biri bolar diýip bu soňşly belläp geçdiler. Bayramçylyk çäresinde söz sözlenler welaýatyň zähmetkeş halkynyň 2022-nji ýylda ýurdumyzyň ösüşiniň ähli ugurlaryna uly sepgetlere ýetjekdiklerini berk inandyrmak bilen ülkemizde gazanylýan ähli özgörtmeliň sakatyna duran hormatly prezidentimize çeksiz alkyş hoşalyk sözlerini aýtdylar. Edebi sala çykyşlary şu günki davranyň täsirligini hasam artyryp ýatdan çykmajak duýgulary uýurdy. Bayramçylyk çäresiniň geçirilýän ýerine täze ýylyň esasy gahrmanlary bolan Aýaz Babadyr Gary Pamyk bayramçylyk gutlaglary bilen gelip täze ýyl arzuwlaryny beýan etdiler. Toý şadlygyny welaýatyň medeniýet we sanat işgärleri özleriniň joşguly çykyşlary bilen dowam etdiler. Davranyň dowamyna ýanglanan şirin owazly aýdymlarda ýurdumyzda rızkyl bereket, egsilmez bagyt bolup dowulan täze ýyl, dürli uşgunlarda ýalkym saçan täze ýyl arçasy, gyş pasynyň täsirliklere baý tebigat gözellikleri, ýurdumyzyň bedawatly ösüşleri, hormatly prezidentimiziň çuňur oýlanşykly, parasatly ýolbaşlaryny edýdi watanymyzda alnyp berýän tutumly işler ýokary ruhulentlik bilen wasbedildi. Halkymyzyň asuda we awadan durmuşynyň şöklenilmesi bolup ýüze çykýan akepderleň erkany uçýan pursatlary gyşyň temiz keşfi bilen utgaşykly dawara aýratyn bezek berdi. Tans toporlarynyň ýerini ýitiren owadan tanslary şuňky dawaranyň joşgyny goşdy. Türkmenawa şäher häkimliginiň dargyna tädäne uçarja ufaryp Saýat Halaç Kerki hojamaz döwletli köýtüna etraf häkimlikleri bilen jemgyýetçilik guramalarynyň belelikde guramagyny täze ýylyň şadlyk paýlar ilme hoş geldiň täze ýyl salam täze ýyl ady bilen geçirilen bayramçylyk çäresem şadlyk şowguny ýokary ruhlenetlige beslendi. Türkmenawa şäher häkimliginiň Seýidnazar Seýdadynaky döwlet sahly drama teatrnyň Türkmenawa şäher medeniýet bölüm bilen belelikde guramagyny şadlyk şowguny beslenen bayram davrasam täze 2022-nji halkyň arkadagly zamanasy ýylyna başlandy. Şanly wakalara beslenip üstünlükli ýyllaň biri bolan 2021-nji ýyly Türkmenistan parahatçylyk onaşmaň watyny ýylyny ykdysadyýatyň ähli ugurlary boýunça gowunurjy iş netijeleri uly zähmet üstünlükleri bilen jemlän Mary welaýatynyň Bagtyar ýylatam halkyň arkadagly zamanasy diýilip halkymyzyň erkislikleri we arzuwlary bilen döwrewap atlandyrylan 2022-nji ýyly şowly gadam basyp täze ýyly belen toý tutumlary we eňi ýagşy umyt arzuwlary bilen garşy aldylar. Bayramçylyk çäreleriniň şadlykly dawralar marşakarnyň gözel künjegine ýerleşen baş baýdyk meýdançasyndan başlandy. Täze ýylyň ilkinji gününe bu ýerde döwlet senamyzyň ýerini ýetirmegine mukaddes döwlet baýdygymyz belende göterildi. Halkymyzyň milli buýsunjy we gowunjy bolan ýaşyl baýdygymyzyň alatmana pasırdap durmagy Bagtyar aýtlarymyzyň kalbyna joşa getirip uluň ýurdumyzy Bagtyarlyň mekanyna uran mähriban arkadagymyzy ösüşliň önemli ýoly bilen öňe barýan aty watanymyza bolan buýsunjyny artdyrdy. Hormatly prezidentimiziň halkymyza täze ýyl münasibetli ýeren mähirli gutlugy welaýatyň Bagtyar ýaşaýjylarynyň bayramçylyk şowguny hasam artdyrdy. Dawardaky gutluk sözlerde täze ýylyň münasip we döwrewap atlandyrmagy hemem täze ýyl bayramçylyk münasibetli arzuwlary ýanglanyp halkymyzy ýagty we nurana geljege alyp barýan ýurdumyzy gülledi we sürýän şany bayramlarymyzy belen tutumlary bilen bellemege geň mümkinçilikler döredýän arkadag prezidentimize alkyş we hoşallyk sözler aýdyldy. Bayramçylyk dawrasyny welaýatyň medeniýet we sanat ustatlary, estrada aýdymçylary, başy sadanlary we döwrewap tans toporlary halkymyzyň ruhy dünýäsini baýlaşdyrýan aýdym sala çykyşlary bilen bezediler. Bagtyarlyk döwrümizde mahsus ýerine ýetirilen çykyşlarda edeb diýarymyzda şowly gadam basan halkyň arkadagly zamanasy ýyly Bagtyarlyk zamanamyz meleleýizlerimiziň amal aşyrýan el ýurt umumadamzat bähitli döwletli işleri giňden wasbedildi. Mary welaýatynyň görnükli ýerine bina edilen Türkmeniň Agoý binasynyň öňündäki baş arçanyň ýanyna täze ýyl bayramçylyk münasibetli geçirilen dawarada uly şadlyk şowguny beslendi. Halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň ilkinji gününden geçirilen bayramçylyk dawrasynyň dowamyna aýdym sazly tans toporlary özleriniň bayramçylyk münasibetli taýýarlan çykyşlaryny görkezdiler. Mary welaýat häkimligi hemem welaýat medeniýet müdirligi tarapyndan gurulan bu bayramçylyk dawrasyny welaýatyň etrapdyr şäherlerinden gelen estrada aýdymçylary, tans toporlary özleriniň gyzykly aýdym sazlary we tanslary bilen bezediler. Bayramçylyk münasibetli Mary welaýatynyň durly künjeklerini aýdym
sazly şowhunly çäreleri giňir merli. Mary vilayet häkimläriniň vilayet medeniýet müdürlüginiň we Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekäçiler partiýasynyň Mary vilayet komitetiniň birlikde guramagyna Mary vilayetiniň medeniýet sunugat ustatlarynyň gatnaşmagyna geçirilen bayramçylyk däwresem ýokary ruhlantligi beslenni. Halkyň arky dagly zamanasy ýylynyň 2-nji gününe geçirilen bayramçylyk däwresiniň dowamyny aýdymsaz tans toparlary özleriniň bayramçylyk münasibetli taýýarlanjy işlerini görkezdiler. Däwre gatnaşanlar ýurdumyzy ösüşlüň ak ýolunun anamly öňal barýan ediz arka dağımyzyň janynyň sag, belent başynyň aman bolmagyny tüýsürekden arzuwladylar. Mary we Bayramaly şäheri Sakarçagy, Mary Bayramaly Türkmen Gala Murgap wekil wazir ýol öten Garawum hemem Oğuzhan etraplaryna geçirilen bayramçylyk çärelerem uly şatlyk şowhuny beslenni. Däwreliň dowamyny medeniýet sunugat ustatlarynyň uly joşuny ýerine ýetiren bayramçylyk çykyşlary halkymyzy bagtyar durmuşda ýaşadýan gahrman arka dağımyzyň adyna alkyş sözleri bolup ýanglandy. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherinde şuň 1-nji ýanwarda saat 20-den 2-nji ýanwarda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan vilayetini ötkäp duran bulutly howa bolup ömür bolmagy mümkin. Gün ortagyna ordan telesekund 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 1-6 gradus gündüzine 12-17 gradus maýly bolar. Ahal vilayetini ötkäp duran bulutly howa bolup ömür bolmagy mümkin. Gün ortagyna ordan telesekund 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 0-5 gradus gündüzine 12-17 gradus maýly bolar. Mary vilayetini ötkäp duran bulutly howa bolup gün ortagyna ordan telesekund 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 0-5 gradus gündüzine 11-16 gradus maýly bolar. Liverpool vilayetini ötkäp duran bulutly howa bolup ömür bolmagy mümkin. Gün ortagyna ordan telesekund 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 0-5 gradus gündüzine 11-16 gradus maýly bolar. Daşwy vilayetini ötkäp duran bulutly howa bolup gün ortagyna ordan telesekund 7-10 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 1-6 gradus sowuk, gündüzine 1-6 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp duran bulutly howa bolup ömür bolmagy mümkin. Gün ortagyna ordan telesekund 8-10 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 2-4 gradus gündüzine 13-15 gradus maýly bolar. Ýurdumyz oýunça ýanwar aýynyň 2-sine magnet hadisasynyň gowşalyk täsirli bolmagyna garaşylýar. Ediz watandaşlary gyş faslyna howanyň derejesiniň peselýänligini nazara alyp, faslyň aýratynlyklaryna laýyklykda giyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 8 göterim artmagy bilen baglanşykly howanyň adamyň bedenine getirip biläjek oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Mehriban ileşler, bulary berk berja etseňiz ýylyň islenip faslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňdan watan habarlary gepleşmez jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşür besenýär. Ähli ötüşlüğün ödönünde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Täze halkyň arka dagly zamanasy diýilip aglan edilen 2022-nji ýylyňyz gotly bolsun. Hormatly prezidentimiziň başçylygyny elmydamy toýlar toýlaşdyn. Hoş sag bolýan adamlar.